Launch kompaniyasi kiçi hemralar orbita çaltığı ardan çıkarmak üçün kinetik uçuş ulgamını ulanmağı teklif etdi. On ilk başkı düşüncesi asman giňişligine çykmazdan odal. Sesin tiyildigine bir näçe gedek aýlanýan boşluk bilen hödürlenen enzamlaryny synamak arkaly uçormanlary mask etmek üçin guruluşa esaslanýar. Düşünce gaty ýöneköý bolsa-da, onu ygtybarly we gaýtadan ulanmak meselesini çözmek möhümdir. Gaýtadan ulanýan enzamlar bolsa spin launch düşünjesiniň esasy bölegidir. Transformer bolsa-da, onu ygtybarly we gaýtadan ulanmak meselesini çözmek möhümdir. Gaýtadan ulanýan enzamlar bolsa spin launch düşünjesiniň esasy bölegidir. Hyýaly hakykat zemine aýlanýar. Äýnek, ellik, ayakkap we şoňa meňzeş enzamlardan soň Täze Zelandiýaly işläp düzüler tarapyndan meýilleşdirilen bu ulgum hyýaly hakykatyň ornuny tutmakda özgörüşlige ýol açar. Häzirki görnüşde töwerekleýin gowrumy takminan 2 metr bolan enzam erkin aýlanýar we ses, görüş şeýlede fiziki täsirleri hakykata ýakynlaşdyrmaga mümkinçilik berýär. Diregliň üçüsi sferany sekundda takminan 180 derece tezlige öwürmäge mümkinçilik berýän aýratyn disklerim tigirler bilen enzamlaşdyrylanyr. Enzamy güýmenje oýunlaryna ýa-da türgenleşiklerde peýdalanmak mümkin. İşläp düzüler onu uçormanlar we sürüjüler üçin howpyň öňüni almakda peýdaly ädim bolup biljekdigini anamly aýdýarlar. Şwitsariýanyň ITH kompaniýasynyň täze köp ugurly tigiriň üstündäki 4 ayakly robot basgançaklar bilen birlikde has kyn ýerlerde durup we gezip bilýär. Mundan maksady ol düwme basmak ýa-da leňeler dolanyrmak ýaly adamyň çözmeli meselelerini ýerine ýetirmäge ukyply. Zürichli Marco Belonik 6 ýyl mundan odal alymlyk derejesini almak üçin 4 ayakly robotyň üstünde işläp başlady. Tatlama güýmenjelerden başlandygyna garamazdan, tiz wagtdan şeýle robotyň köp ugurlarda ulanyp boljakdygyny görkezdi. Zürichň öňkü kärhanasy bolan Swiss Mail häzirki wagtda 3 türlü guruluşa eýe bolan ulag görnüşindäki 4 ayakly we adam şekilindäki robotlary öğretdi. İşlänne 1,8 metr beýiklige ýetip bilýän robot beýleki gowumdaşlaryndan adamyň pikirini meňzeş nukdaý nazar arkaly tapawutlanýar. Ol hereket eden wagtynda tezligini sagatda 20 kilometre ýetirip biler. Gün energiýasynyň peýdalanmagy isleýän emma üçökde gün panellerini gurnamaga taýýar däl adamlar X Windows kompaniýasynyň önümlerinden peýdalanyp bilerler. Ol daşy bambuk çarçuwaly, içinde 2200 amperlik akkumulatory bolan gün panelleridir. Ondan peýdalanmak diýsen aňsat bolup, islenlik enzamy gerekli bolan energiýany toplap bilýär. Önümüň akkumulatorlarynyň dolu kuwatlanmagy üçin 8-10 sagat gerek. Bu kampaniýada bütün Vietnam boýunça sargatlary dürli ýerlere eltmek üçin her gün şolaň 100 000 işlenýär. Kampaniýada mundan başga da ýükleri iňgisga ýogal bilen degişli ýerine eltmäge mümkinçilik berýän ykjam goşulma işlenip düzüldi. DHL we Commerce Vietnam on kömegi bilen şol ugurdaky wagty 70 göterimli gysgaltmagy başardylar. Häzirki wagtda Vietnamda elektron söwdäsiniň umumy dolanşygynyň 30 göterimi logistik kampaniýa düşýär. Muňa tebitiň beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilenine ýokary görkezjidir. Hovercar 2 orunluk ekologiýa taýdan arasda elektromagnet ýol ulgamyny ulanmak bilen howaň ýüzüne gaýyp hereket edip bilýän geljeň ulagydyr. Volkswagen bu taslama bilen baglanşykly teklip bilen 119 000 seretdi we olaň arasyndan diňe üçüsini saýlap aldy. Olaň biri Hovercar bolup, halkyň ulagynyň taslamasyny geçen ýyl Hytaýda badalga berildi. Oň dolanyrlyşynyň ýeňil bolmagy üçin ýürüýte dolanyrjy gözeňine tutulan. Emma häzirki wagtda ol diňe oýlap tapyş tapgyryna. Hovercary hakykat ýüzüne geçirmäge bir näme wagt derur bolup durýar. Opener kompaniýasy 2 orunluk uçýan multikopter köpçüligi hödürledi. Muňa berkidilen ganatlary bolan dolu elektrik energiýasyny işlejek ilkinji uçardyr. Oýlap tapyjylan gurrun bermeklerine görä, bu öz bolşly serişde soňky 9 ýylyň dowamynda işlenip taýýarlandy hemem ol ulag önümçilik pudogyny öňe gidişlik bolup çykyş eder. Openeriň baş tutanlary bu urdaky garaýşlary düýüp göter üýtgeçekdiklerini we olaň isleg bildirýänler üçin dolu el ýeter boljakdygyna ynanýarlar. Guruluşy boýunça Blackfly edil elektrik hereketlendirjili ulaglara meňzeş. Emma olara garanna energiýany az sarp edýär. Oýlap tapyjylan bellemegine görä, oň energiýa kuwwatynyň 80 göterim derece bolmagy üçin 20 minut ýeterlik. Dolu kuwwatlylygy bilen ulag sagatda 100 kilometr tezlik bilen 64 kilometr geçip biler.
Kyogo ayratin häzirki zaman elektrik hereketlendirjili ulug serişdelerine bolan isligi öz bolşy jogapdyr. İri şäherlerde aňyrtyna göz ýetirip bolmaýan dıknyşyklary görüňdi. Adaty uloglary alternativ serişdelerde hereket etmek hakda pikirlenýär. Adamlar hemişe adaty däl we täsin enjamlan gözlegine bolýar. Köpler serişde ýagdaý mümkinçilik berse, ýöne köýje velosiped däl, has üýtgeşik bir zat satyn almak isleýär. Kyogo öz bolşly ministrikli bolup, Segway we elektrik hereketlendirjili skuterin aralygyna ulug serişdesidir. Oň tiýildiginiň iň ýokary görkezjisi sagatda 25 kilometre barabar bolup, ol elektrik velosipedleriniň tiýildigine barabar. Kyogo 36 ýa-da 48 voltlyk litiy-ion akkumulyatorlar bilen enjamlaşdyrylan. Elektrik çeşmelerinden doldurulan batareýasynyň kuwwaty 3-4 sagada ýetip, oň bilen 25 kilometre geçmek mümkin. Gunmatar Texnik Bilim Kollejininäki täze sınıf otaglary okuwçylary emeli aňy öýdleşdirmek üçin niýetlenendir. Emeli aň ulgamyny gowlandyrmak üçin pudoklaň 4-üm bu meýilnama goşuldy. Bu täze merkezde talyplar sürjüsiz uçarlary we robotlary işletmek üçin goşulma düzmegi öwrenýärler. Şeýle okuw ýaşlary güýmenje pudogyny, howpsuzlyk gözegçiligini, gözle we halas ediş işlerine taýýarlaýar. Softbank Group kompaniýasy robot tehnika bölüminiň işgärleriniň biri tarapyndan dürüdülen Groove X Yapon başlanıcının ilkinji önümini ödürledi. Muň özi onun peýdalanjylary begindirmäge niýetlenen ýollaş robot. Robotyň maksady oň adyny öz beýanyny tapdy. Lowot sözleriniň birleşmegi netijesini söýgü sözü emele gelýär. Robot daşky urşaw bilen täsirleşmek üçin emeli aňdan peýdalanýar. Daşyndan ol pingvin görnüşindäki ýumşak oýnawaçýaly bolup görnýär. Lowotyň eşigini hem çalşyryp bolýar. Robot özüne hoş niýetlilik bildirýänleň sözlerini öýkünýär. Eliňdegirinde mülakatly bolýar. Uğralan wagtyna uklap bilýär we ady tutulanyny ulanjyň ýerine düşýär. Robotda has amatly ykjam programma arkaly girip bolýan içerki kamerany ulanyp, çaga ýa-da jaýy gözegçilik etmek ukyban bar. Baliye öýi garawullamaga we ýürüýte kamerasynyň kömegi bilen daşky urşawy tanamaga ukyply, şeýle-de adamlar we jandarlar bilen ara gatnaşyk saklamagy başarýan akylly robotdur. Ol öýüň eýesi tarapyndan kesgitlenen wagtda akylly öý işe girdmäge we duruzmagy, şeýle-de tozan sorjyny işletmek we başga da bir näçe işleri öz başlyk ýerine ýetirmegen başarýar. Mundan bir ad öňrek bolsa, Samsung kompaniýasynyň emeli aňy oýlap tapmak boýunça topary, adamyň islenlik şeklini animasiýa öwürýän we herekete getirýän neyro ulgamyny döredendigini habar berdi. Tehnologiýaň ösüşi bir ýerde duranok. Inne akıllı terezi, akıllı soğuducu ya da akıllı öý diýen sözler bilen hiç kimi geň galdyrmarsyň. Keyros kompaniýasynyň akıllı aynasy ulanjyň öz isleglerine laýyklykda saglanýar. Şoňa görä maşgalan her bir agdasy oňa öz islegine görä sadlamalaryny girdip biler. Şeýle-de ayna çağalaň arasaçylyk çäreleriniň başyna baranda olaň gowuny açmaga da niýetlenendir. Akıllı ayna ýüzleri tanamagy, kesmiň has ýakynlatmagy, derin ýagdaýyny kesgitlemäge we oňa laýyklykda peýdaly maslahatlary bermäge de ukyplydyr. El hereketiniň kömegi bilen gerekli ýagtylyk sadlamalaryny girdip bolar. Guruluşyny Qualcomm prosesorynyň USB ýa-da Wi-Fi'dir Bluetooth'un bolmagy onu aýna däl, eýsem kompýutere çalymdaş edýär. Onu düzüjüleň aýtmagyna görä, ulanjylary maglumat howpsuzlygy barada alada galmak gerek däl. Ulanylýan görnüşleriniň sanyna görä, akylly aýnalar